Salam Batırlık isteyiçiler. Şükürler bizim kanalımıza yazılmayı unutmayın. Teşekkürler. Ve bugün bizim sapağımız iki odun hücum 4. bölüm. Öküş sapağı görmedik bolsanız, bu yerde de bir neçe odun hücumlar var. Kızım, olaram görün. Bu iş payıçıdan başlamakçı. Payıçı bir vatlığın oyun fiyanatında olan oyundan ahırda bu koşuanya 1937 yıl oynanan oyun. Karalar H4'däki ruha hüzmet durur. Perde bilen üstesine akat hüzümde açmazda karar sağlık savaş geçip atam alacak bolýarlar. Buna aklarda ören oğudan bir göçüm var. Aklar atyny effäse geçýärler. Karar oyuna H4'däki ruh alpdyrar, ýöne başga da 3 tany göçüm mağaralar sonra terek geçelin. Eğer de ruhlen devralsalar, ona aklar perdeni alıp, ya da atlana sarttan küstürüp yatırayarlar. İkinci ölçüm atalmak, zaltak piyada bilen, ya da ruhsa da ölçüm otuşsun yetip, yöne perdeni bir daha etmek hafı odan oraya. O aklar yatırayarlar. Üçüncü ölçüm perdeni zavasa gelmeklik, perde zavaya seyirlenten aklar perden savra olsup, perdin untun toğuyalar. Perdeyi yuvarap durda. Indi perdeyi bilen perdeni alaytlar, ona aklar bir olsun teyatrayarlar. Eğer perdelen ruh alsalar, at bilen perdeni almağın yeti kutsu utuçun, utma üçün, yönü aklarda perde asaltı olsun. Bu olsun has bu işlem oğudan. Eğer perdeni alsalar, alyalar aklar. Elbette pillen alıp bolanak, atlan asalttan ya da atlan yeyetten yatırıya aklar. Şoň üçin aşağı sötüğünü ona da perden fayedini alýarlar. Ruhda orada perdeye basar, utaya aklar. Oyunna karalar ruh alptırlar. Aklarda näme geçmeli? Elbette perdeni alıp bilemdak, tabi kararı perdeni alýardy. Malar tıkmaslığı tevaplı kararı yensalanıyor. Şoňsyn perdastörde yeni akları azayıp göçüm tapýarlar şu yerde. Kararır ruha alırlar. Üstüne aşkıdan yatıracağım olup dururlar. Ve şu azayıp göçüm perdas vers. Birinciden kararın yatırma hopunun önüne aklar. Üstüne eğer kararlar perdeni alsa onu perdenin önüne soğuduk. Soğuduğumuz olyanı atlayın yeyetten yatırıp bilýär. Eğer de piyadeler alsalar kararlar. Onu piyade perdin önüne ekledi. Ve taşarttan yatıraya. Ve insan variant eğer de askıyla alsa perdin ona aklaralyalar. Kılarsa onu yine taşarttan ya da teyetten aklar yatıraya. İnikpa etse 1980 Şweýetiýanyň Malmö şäherinde oynanan oyun aklarda vals kararda biýarna son oynayar. Aslında şu kombinasiýa 1980 ýylda geçirilen kombinasiýalaryň içinde iň owadanlaryň biri hata edilýär. Aklar ilki ruhun pida edýärler, awraýa perdeni getirmek üçin. Karar alýar, indi perdeni awradan kütberýärler, sabat ekir. Inden karasany gerek göýe getirmek üçin perden aýetden kütberýärler. Şu oyunny perde aýetden aýet üçin karar öňüň sonuna boýnatdyrlar. Sebäbi elbetde şan tedekle gaçyp bolmak prosunda ýatyrýarlar. Ýa-da karar alsa perdeni ona at bilen goşa kütberýärler. Hem at bilen hem pilin açyp kütberýär. Indi tapady ýoksa asekretini alta, 2 ýa-da 3 ýylda geçirilen kombinasiýa, 2 ýa-da 3 ýylda geçirilen oyun. Şoň üçin
kösmede ruhlan ağırdan küçberýärler. Bu gararyň bary edilýäjek diňe utulşuny bir ölçümde oklaşdyryp bir ýerde bir ölçümde ölçekdirip, onu da ruhlanyp haklar ýatyrýarlar. Kadırlı küstüýçüler tapakda da gowy täsir diýip umyt edýärin. Bu tapaklar durşansak, hoş, sag bolun.